Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti İmam Muhammed Gazali rahimahullah dip bir alim adam dünyadan geçipdir. Alim adammıştık benne. Fakat takva adammıştık. Günne Peygamber canımız deyişinde görüyenmiştik. Büyük insan navla. Peygamber canımız günne deyişinde görüyenmiştik. Kepleşeyenmiştik ya Resulallah deyip. Hemmemizin hevas ediyen Peygamberimiz kıyamette qonşu bolsak deyip arzu ediyen Peygamberimiz günne deyişinde görüyenmiştik. Aham 40 günlük poşta saraham Peygamberimiz deyişinde görmeyenler bir vaqtda. Aham 41-nji gün Peygamber canımız yine deyişinde görüp sorapdyr ya Resulallah. Yüreğim izzüňde dipdir. Näme boldy dipdir. Näme zada kyn gördüň? 40 günlük maňa görünmediň diýende ey İmam Muhammed dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam deyişinde. Dehretde ayağı ağralam, barmaklar ağralamak sünnetdenmege dipdir. Sünnet dipdir ya Resulallah. Sen näme dip palan bu hawlagan kişi bolup dehretde ayaň ýuwaňda, eliň ýuwaňda barmaklar ağralamaly, arasyna gowsu ýetirmeli. Näme dip ayaň ağralamadyň şon dipdir. Birji sünnetim terk ederliň sebepli 40 gün meni görüp bilmediň dipdir. Näme dip gaýym bolmaýan şu zatlara dipdir. Ey musulman dogan, zindagisi haram bilen ýürüýän adam kıyamatda näzir Peygamberimiz görmeli. Ewliya adam günne gece Peygamberimiz diýişinde görýänmişdi. 40 gün mahrum bolupdyr, birji sünnetten çürüýüm. O da iştibai ha emden näde? Indi zindagisinde haram bolýan bolsa, farz terk bolup duran bolsa, Peygamberimiziň biýili goşagy farz dip duran. Din İslamyň sütüne hem bu zatlar ýakylyp beren hanawadalarda kıyamatda näzir Peygamberiň ýüzüni görmeli. Kan jawana olarlar, kan hacı dädel aýtdy, Peygamberimiz diýişimizde göremiz diýip aýtdy. Ayna attani çaraqan maznis zanka zangaraş rohas mumtaz nisti yürek paslapdy. Peygamberimiz diýişinde görjek bolsaň yürek aynasy bilen görmeli. Şu yürek diýen zat aynaň saf bolşy ýalyk saf bolmalydyr. Yüreğindeki haramlar, günahkarçılıklar, kineler, kuduratlar, hasadatlar, gıybatlar, bidiraklatlar yüreğin aynasını kirledipdir. Ayna ettani çırağan maznis. Näme dip Peygamber diýişinde görmeýän baýdýanlarsyn dipdir Hazreti Mevlana. Ayna ettani çırağan maznis zanka zangaras rohaz mumtaz nis diýe. Sen ýüzündäki posaýran agan dipdir. Gözüň ýaşy bilen şunu ýuwda. Gözüň ýaşyny dökdi şu yüreğindäki hafalar, aşgallar ýuwda gabatlarda, halwetlarda hiç kimin görmeýän ýerine. Rawz angaraz ruhi u pakon ba'dazan an-nurra idrakun Hazreti Mevlana yüreğin arasala dipdir. Hazreti Muhammed Gazali gece görýän bolsa sen gündüzi bilen görärsiň dipdir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.